Aşgabatyň ýaşaýjylary öýsüz haýwanlaryň rehimsiz tutulmagyny we ýok edilmegini bet etmek üçin köpçülikleýin bolup ýurdun häkimetlerine ýüz tutdular. Arda prezident Serdar Berdimuhamedow Aşgabatyň häkimligine arkitektura we guruluşyk ministrliginiň jemaat hyzmatlary bölümine şeýle hem döwlet veterinariýa gullugyna iýerildi. Raýatlaryň ýüzlenmesiniň tekstini Türkmen News garaşsyz online neşri çap etdi. Tutulan haýwanlaryň eltilýän ýeri çoğunludaky zir-zibili gaýtadan işleýän zawod. Göz öňüne getirip bolmajak korkunç bir yer. Soňky wagt içinde bu ýerde betbaht haýwanlaryň ençemesi suwsuz we iýmesiz öldi. Şeýle aýlgan şertlerde itler bir-birini iýip öz hapalarynyň izinden dem alyp bilmän boldy. Şol ýerdäki bu dowzakda milli baýlygy hasaplanýan alabaýlar hem bar. Peşikler hem şol ýere eltilýär diýip 27-nji ýylda Türkmen News neşriniň web saýtynda çap edilen hatda aýdylýar. Türkmen häkimetleriniň adyna ýolanan ýüzlenmede ýene şeýle diýilýär. Haýwanlaryň käbiri ýyrtyjylary iýmetlendirmek üçin haýwanat bagyna hem eltilýär. Käbirleri zibil çukurlaryna taşlanýar. Şol ýerde olar köplenç iň rehimsiz wahşy we zalim usullarda jan berýär. Beýlekileri bolsa turwalar, çekişler, armatura we palty bilen öldürilýär, zäherlenýär. Medeniýetli jemgyýetde bu kabul ederliksiz diýilip hatda aýdylýar. Ýüzlenme gol çeken raýatlar ýurdun prezidentinden öýsüz haýwanlaryň awlanmagyny we rehimsiz öldürilmegini bet etmegi soraýarlar we özleriniň diňlenmegine umyt bildirýärler. Ýurtda geçen tomusda itlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanun kabul edilipdi. Prezident Serdar Berdimuhamedow şol kanuna 2022-nji ýylyň 26-njy ýulunda ýurtda iýdeksiz itleriň köpçülikleýin tutulmagynyň nowatdaky tolkunyň arasynda gol çekipdi. Şonda ýurdun dürli kunjaklarynda itleriň ýüzlerçesi öldürilipdi. Käbir sebetlerde köçelerde it jesetleriniň maslyklarynyň üýşüp duran ýerleri bolupdy. Şonda türkmen aktivistleri kanunyň ýerine ýetirilmeýänligine önsü çekip onuň kabul edilmegini ikiyüzlülük diýip adlandyrdylar. Raýatlaryň haýwanlary rehimsizligi bet etmek, şol sanda penahana döretmek ýaly anyk çäreleri görmek üçin häkimetleri eden ozalky ýüzlenmeleri oňy netije bermändi. Hususan da şu ýylyň ýanwar aýynda Türkmenabadyň häkimetleri haýwanlary goraýjylaryň gaçyp atalga urmak baradaky haýyşyny ýene bir ýerde kret edipdi. Häkimetleri edilen häzirki ýüzlenmede aýdylyşyna görä birnäçe ýyl ozal paýtaxt häkimligi Aşgabatyň golaýynda itler üçin penahana döretmäge biraz ýer bölüp beripdir. Ýöne soňra onu iýden alypdyr. Häkimetleri ýüzlenen raýatlar köçelerdäki haýwanlary ýygnamak meselesini adamkärçilikli çözmeň zerurlygyny bellediler we häkimetlerden kömek soradylar. Diňe bir ýöneki raýatlar bu ýagdaýy döwletiň kömegi bolmadan üýtgedip bilmez. Şol bir wagtyň özünde de penahana ýerlerini döretmek we haýwanlary sterilizasiýa etmek çäreleri bilen öýsüz haýwanlaryň sanyny azaltmak boýunça döwlet maksatnamasynyň işlenip düzülmegi hem durmuşa geçirilmegi bu meseleni adamkärçilikli çözüp biler we şäherleriň köçelerinde olaryň sanyny çalt azaldyr. Sivilizlenen ýurtlaryň köpüsi bu meseleni itleriň bedenine çip goýmak we sterilizasiýa etmek arkaly çözýärler we iň esasy öý haýwanlaryny terk edýän geleňsiz eýelerini garşy çäreleri güýçlendirýärler diýilip Türkmenistanyň häkimetlerine ýüz tutan Aşgabatlylaryň ýüzlenmesinde aýdylýar. Bu aralykda iýdeksiz itleriň öldürilmegi meselesine sosial ulgamlarda hem üns berilýär. Raýatlar tarapyndan sosial ulgamlarda paýlaşylan maglumatlarda hem soratlarda Aşgabatyň köçelerinde haýwanlaryň öldürilmegine degişli soňky wakalar şeýle hem itpişiklere rehimsizlik edýän adamlar barada habar berilýär. Itleri tutmak we öldürmek işlerini ýörite hyzmatlar we jemaat gullyklarynyň işgärleri amala aşyrýar. Käwagt muňa adaty raýatlar şol sanda çağılar hem çekilýär.